Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow soňky bir hepdeden hem az wagtyň dowamında indi 3-nji gezek Mary welaýatyna sapar etdi. Döwlet başlygyny ýene Ilat arasynda Mary Gres diýilýän Mary döwlet elektrik stansiýasyna baryp gördi. Resmi medeniýetde bu saparlar barada maglumat berilmeýän mahaly yerli ýaşaýjylar prezidentiň sebite ýygyderli edýän saparlarynyň özlerini aladalandyrýandygyny aýdýarlar. 31 ýanwarda prezident Mara gelende Mara aeroportundan başlap Gres şäherçesiniň golaýyndaky elektrik stansiýasyna aýrylykdaky ýollar ýapyldy. Hatda prezident aeroportdan elektrik stansiýa tarap ýolu düşündi. Galkynyz we Maru Sahu Jahan bazarlaryny hem ýapdylar. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Ýatlasak döwlet başlygyny bu elektrik stansiýa 29-njy ýanwarda hem baryp gördi. Türkmen häkimetleri we Berk döwlet gödäwçiliginiň medeniýet serişdeleri prezidentiň ne 29-njy ýanwardaky, ne de 31-nji ýanwardaky saparlary barada maglumat berýärler. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanda bu saparlar we olaryň sebäpleri barada yerli häkimetlerden şol sanda Türkmenistanyň energetika ministri hem resmi maglumat almak başartmady. Ýöne Adatlygyň sebitdäki çeşmeleri prezidentiň soňky saparlarynyň häkimetleriň Garagum we Murgap derýalarynyň suwunyň doňmagy zerarly Mary döwlet elektrik stansiýasynyň işiniň tow tutmagy bilen baglykdaky aladalary bilen ilteşikledigini aýdypdylar. Olaryň sözüne görä derýalaryň suw doňan soň stansiýa ätýaşdaky suw saklaýjy kölden suw alyp uly suw nasoslary arkaly emeli usulda elektrik öndürüp başlady. Türkmenistanda ýanwar aýynda höküm süren aşy sowuk howa ýurduň çäginden geçýän Amy derýada we Garagum derýasynda buzluklary emele getirdi. Soňky günlerde howanyň maýlap buzluklaryň eräp başlamagy bilen Garagum derýasy öz akymyny üýtgedip çölüň içine akmagy başlady. Çeşmelerimiz derýada kadaly suw akymy üpçün edilmese, onda munyň stansiýanyň işine oňoýsuz täsir ýetirjekdigini hem aýtdylar. Bellesek ozal Mary Gres adlandyrylan Mary döwlet elektrik stansiýasy Türkmen Energe döwlet elektroenergetika korporasiýasy tarapyndan dolandyrylýar. Görünüşinden bu stansiýa elektrik energiýasini öndürmek üçin birleşdirilen gaz we buz stansiýasyny ulanýar. Munyň üçin stansiýa suwa zerurlyk duýar. Hünärmenler stansiýanyň işi towtan ýagdaýynda tutuş welaýatyň we Türkmenistandan elektrik energiýasini import edýän ýurtlaryň toksuz galjakdygyny duýdurýarlar. Halk köpçüligine el ýeterli bolan maglumatlarda 1973-nji ýylda ulanışa girdilen stansiýanyň ýylda 12 milliard kilowat saat elektrik energiýasini öndürmäge ukyplydygy aýdylýar. Stansiýanyň gündelik elektrik önümçiligi 38 milyon kilowat saata barabar bolup, onuň 18 milyon kilowat saady Owganistana, Özbekistana we Irana eksport edilýär. Bu aralykda häkimetler Garagum derýasynda kadaly suw akymyny almak, onuň kenarlaryny berkitmek işlerini henizde güýçlü depginde dowam etdirýärler. Olar derýanyň öz hanasyny üýtgedip çölüň içine akyan bölegini yapmaga çalışýarlar. Türkmen Gala etrafynda ýerleşen Ähmet Aýhan birleşiginden geçýän bölegindäki Uçaçy atly ýerde Garagum derýasynyň suwy joşup çölüň içine akyp dur. Onuň öňüne gum haltalary uklanýar. Ýöne bu suwuň öňüni böwütlemäge ýeterlik bolmaýar. Dip habarçy aýtdy. Bu aralykda yerli ýaşaýjylar prezidentiň sebite ýygyderli edýän saparlarynyň özlerini aladalandyrýandygyny belleýärler. Bir zat gowy däl, emma halkdan gizlenýär. Eger gorkara zat ýok bolsa, onda prezident ýygyderli gelmezdi. Bu biziň hem aladalanmagymyza sebäp bolýar. Halkdan gizlemen, halky arka tutunup, hakykaty aýdyp halky kömege çağırsalar bolmaýarmy diýip bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy.